Bugün piramidaçılar vardı durup geçetilmeli. Salam millet. Meni geçen yılın ahırına plan piramidaçılar gel gürleşirlip çağırdılar. Ya olar bir sözde nämetdenliklerini aytıp bilen oklar. Başlangıç gep şundan başlaya bir çuğda derman tapılanmasın eýlen beýlen hemmekşä gerekmişin. Agarat ondan soň giyirip gidýän piramida böyle onu. $50 töläp diye giýiren sistema. Ondan her ayda $10 töleýän diye naýdary siz şul kolajyk aşağıdan 2 tane adam tapsanız şu taydayan piramide söz başlanır. Eyle gitmeler düzürüm. Aşağıda 2 tane adam tapsanız olara $10 töleýänce başda $50 töledi. Bulan 25 sende size gelýär diye hersinden. Onun olaram 2-2den tapsa hersinden 25 sent şey gelip durýar diye. Eger tap bilmesen kaptırında sen bilen deňelen birinin king pulu var ya onu bar ya garat. Juda şu durmuşda boş sorsan hiç kim tapmasan garada kam gelýärmiş de garat. Senin pikir etmeli her ay $10, yılda $120. Ay at kal. Hersinden tapılarla özüm ýaly qulak dip girmelimisin däre. Onun şol sistemi şeýle 1, 2, 4 gitse hasaplap gördüm. 40 näme basgançak gidenne hersinden 25 sent gitýär ýokarka. Onun 40 gedek şeýle basgançak gidenne 40-njy adamyň pulu ýokaryk ýeten ogam. Ýöne oňa ýetince adam zat gutorýar. Yani adam hemmesi şu piramida girmeli bolýar. Sen hasaplap göremde 20-nji basgançakda ýa milliona ýetýän eken. Yani 1, 2, 4, 8, 16, 32 şeýle milliona ýetýän eken. Hiç kimem soramady şonu galan pullar nirä gidýär. Olar diýe ay say ol bul size kabinet açýas tudym zahmet etýärler de garar. O zahmetim näme ýaly meselem ogry o öýüňize ýermek üçin fanar ol bul dyrmaşýa bolýan. Niňe soňarmy gür zahmet etdi diýem da. Ogry. Olaram piramida. Qaradandan hiç kimem şu taýda garry gurta adamlar seriozno otyrlar be diýip menden sonra göräň ho çykdym bolýam diýip gitdim. Ýüzümden jaňa diýe. Ay sen oglum diye özüm qaraya. Sen oglum diye baýasyn gelnok menim diýen piramida diýdim oğlum ýok diye. Bu çilenstva diye. Olar nimeden tutjak bolýar. Amazon'a da tölenýär diye bize de tölenýär diye. Amazon tölenýär ýa-ni o taýda Amazon Prime'a dastavka mutlu bolýar. Gara şu taýda 25 sent alyp $9.75 nirä gidýän hiç kim aýdanok. Sistema näçe iri girseňiz şonça köp kazanýarmyşyňyz. Girmersiňiz diýip umyd edýän düşünürüp bilenler belki şolar ýalak zatlara bir sözde düşünürilmeýän bizneslere anılmajak bolun piramida diýen olar boyun almaýa siz ýöne akylrak bolun piramidasyz galyn sag bolun. Gelin bir porsatlygam bolsa şu piramida tutuşturmasdan gatnaşýar diýip gözüne getirelim. Maňa geçenki videodan soň ýazypdyrlar hemme kışlak kulanyp kazanýanlar amma diýip. Men häzirki berjek sifirlamda kazanyanlar näçe kazanýar, sokulanlar näçe sokulýar, hemme zady görkezjek. Ýöne meniň görkezjek zadym anyk hereketler sebäbi bir adam 100 sany adam meni tapyp bilýär, biri birjin tapyp soň çykyp bilýär. Şoň üçin men bir adam 2 sanyny tapýar diýip gözüne getirjek. We 8.388.608 adam gatnaşýar diýip alaly. Primärne biziň ilat sanymyza deň. Bir adam 2-ni tapýan üçin hemişe adam sany 2-si artyk gidýär. Yani şeýle aýtsam 4.194.304 adam hiçbir kazananoklar sebäbi olar iň soňuna girdiler. Olaryň deň ýarysy 2.097.150 adam 50 sentden kazanýar. 1.048.576 adam $1 kazanýar. 524.288 adam $2 kazanýar. 262.144 adam $4 kazanýar. 130.072 adam $8, 65.536 adam $16, 32.768 $32, 16.384 adam $64, 8.192 adam $128, 4.096 adam $256, 2.048 adam $512, 1.024 adam $124 deňleşdi. 512 adam $2.048, 256 adam $4.096, 128 adam $8.192, 64 adam $16.384, 32 adam $32.768, 16 adam $65.536, 8 adam $130.072, 4 adam $262.144, 2 adam $524.288, bir adam varsa
$1.048.576 gazanýar. Pulun howa gitýän bölügini hasaplamazda şu 8 milyonyň her aý töleýän $10 3de 1 paýlanylýar, 3de 2 uçup gidýär. Jemi az köp diýmän hemme adamlaryň gazanýan pulunu hasaplamazda $23 milyon gowrak bolýar. Howa gitýän bölegi bolsa $60 milyon gowrak bolýar. Özüňiz tapawdy göräýin. Bu ýatdan çykmakada aýdaýyn her bir adam girenini $50 töledi. Onam hasaplamazda $420 milyon gowrak bolýar. Şoň üçin piramidadyr. Sifirler hiç açan allanok. Premium class maşinler. Eger de adam öz maşininiň brendini dälle, şo brendin markasyny aýdýan bolsa, demek ol maşinini näile ýa-da öz maşinini top maşin diýip hasaplanok diýip Toyota'nın inženýerler bir pikir edýärler. Düşünürýän. Eger de bir adam Rolls-Royce sürýän bolsa, oňa bildirenok ol Rolls-Royce Phantom sürýärmi ýa Cullinan sürýärmi, mesele däl. Menne Rolls-Royce ma diýip aýtdy. Brend aglaýar. Eger de adam brend aglaman, markany aglaýan bolsa, meselem Toyota sürýänden köpüsi näme diýen? Men öküskilli sürýän, palta sürýän, Ýewropeka sürýän, Avrion sürýän. Toyota sürýän diýen o. Esasanam Amerikada şey diýen oklar. Täze Amerika premium class maşinlaryň iňken geçýän ýurdy. Şoň üçin bular alýadanym täze premium class maşinler ödýärler. Indi bu täze maşina at takmaly. Ýörit Amerika diýen premium class maşina näme at taklyk kak diýip, şulat dörýär. Lexus. Birinci harfi L, luxury, yani lux, X, export, US, US, United States. Şeydilen biziň bilýän Lexus markamyz dörýär. Alalaşykly dawa, bu näme diýmek? Gysgaça mysal getireýin. Meselem, men şuruçkany öndürýän, sen şuruçkany öndürýän. Bahalarda diňe ikimiz bar, başga hiç kim ýok. Satışlarymyzam gülýär gidip dur. Ýöne belli urwatsaň, adamlar çykýar, şuruçkany öndürüp başlaýar. Soň buruçka gelýär bazara, soň buruçka gelýär, garaz konkurensiýa köpelýär. Ve bular öz satyşyny etmek üçin aýrylanyş reklam etýärler. Her ýerde, köçelerde, TikTokda, Instagramda, YouTube'da ve biz başdaky iki firma bolup ünsönüş başlaýar. Satışlarymyz haýyrlanyp, ýöne ünsönüşýär. Ünsönüşmek diýmek aňry sebäp çaýyň içinde satışlarym haýyrlap başlaýar. Onsoň biz ikimiz bazardan şu üçüsini edil aýryp bilmeden täzeden ünsümüzi öňkü ýagdaýa getirip satışlarymyzy normal ýagdaýda gideresimiz gelýär. Muň üçin näme etýär? Men saňa bir teklip edýän. Men saňa jaň etýän, şu sen bol, bulan men bolayyn. Men saňa jaň etýän diýän, gel alalaşykly dawa edeli. Sen diýän näme zatby? Men diýän TikTokda men saňa bir video düşürip goýaýyn. Ýani şuruçka biderekdir, alman, syýa dökkä näme etýär, ulanor ýalylar. Men şoňa bir video düşürip goýaýyn ýani. Gozaň senin maňa jogap öpmünü bir video goýan, şuruçkany alman, ulanman, gaty biderekdir, saglyga ziýandyr, näme zatdyr. Menem diýen berden saglyga ziýandyr, sen nädip bilýän? Onsoň asl sen saglyga ziýany, sen saglyga garaj edip ikimiz TikTokda tupan bolýar. Onsoň adamlar dawa jenjel bolýar, şoňa seretmän gowurýarlar. Biram tarap bolmany gowurýarlar. Seretýär berde iki san firma dawa edip otur. Onsoň tarap bolup başlaýarlar. Adamlar mesela 100 adamdan 60'sı sen tarapında dur ya 40'sı men tarapında dur ya garajy edip tupan bolýar. Adamlar hem diňe bize gollow ýa-da söwüp berýärler, kommentariýalar, like'lar uçuşýar, eýle bolýar, beýle bolýar. Garazlar öňkü ünsümüzi jemläp bilýär. Ünsümüzi jemlemekden geç satışymyzam, hatda öňümüzdäki 6 aýky satjak, gazanjak pulumyzam şu 2 hepden içindäki şu videolar esasında gazanyp bilýär. Muňa alalaşykly dawa diýilýär. Alalaşykly dawa gysgaça hamala iki tane firma ya da iki tane adam uruşya, tupan bolýar, adamlar muňa tarap bolýar. Adamlar bilen o hakykatdan uruşýan roýdýarlar ya da dawalaşýan roýdýarlar. Şoň esasynda satışlar köpelýär ya da üns çekýärlerde esasında üns çekýärler. Ünsden düşmezlik esasy maksat. Şoň ýaly TikTokda soňky döwrüm eşik magazynlar we näme sport, ol sport, bul sport, limited, ol bul tupan olup berler. Mene näçe TikTokda yer göremok. Gara size gysgaça diýjek bolýan adam siziň duýgularyňyzyň oýnalmasyny ruhsat bermäň. Yani oýnalmaň, oýunçak bolmaň. Bular men pikirimçe başda 100% alalaşykly dawa. Aslında bir bilen habarly urşýarlar bular.